88-nji jelese sorag-jogap bölüminden. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Muhterem musulman ogullarym, bir jelesäň başynda musulman doganlarymyzyň biri başga bir ýurtdan jaň edip, Ol elbetde instagrama özi gelibilmeýänligi derekli, Ahun aga şuny bize bir gürrüň edip berseň, hem biz peýdalanarys, hem başgaki musulman doganlarymyz peýdalanar diýip, şu bir gürrüň orta okladylar. Bir sorag orta okladylar. Elbetde muňa meňzeş başga-da bir has musulman doganlarymyz bolýar. Zenanalardan bolýar, başga bir dindar içeri maşgala ýagdaýlardan bolýar. Ki şolaň muşkilleri bar, ýaşaýyşlarynda bir kynçylyklary bar. Osam şola jaň etýärler, öýdäkilere jaň etýärler. Ahun aga şu öz laýwynda şu gürrüň bir bize açyklap berse diýýär. Biziň öz taýpamyzda, tohum-tijimizde, daş-töweregimizde şuň hakynda dogry düşünmeýänler bar. Ters düşünýänler bar. We belki dogry düşünjek bolup ýörenler bar, ýöne bilmän etýänler diýip. Onsoň bäzende sen görýärsiň ki, bir soragy öwden adama aýdylanda hop her kimde şeýle-dä, seň hem-de zehniňde bolmaýar. Gowrak jogap bermeklige sebäp bolýar. Bu forumda bir sorag orta oklapda, indi men o soragy özüm orta oklaýyn. Ýa başga kim musulman dogan bolsa şolaň tarapyndan gelipdi bara hem sorag orta oklamaklygynda munda-da hiç bir aýyp ýok. Çünki maksat näme? Maksat şol şerigata görä hökümleri özümiz bilşi ýalak başga kim musulman doganlarymyza hem amal etdirmekdir. Indi-de şol daşary ýurtdan musulman doganymyzyň soran soragy bir biziň aramyzda diýseň boljak ki ýogaňrak gürrüň. O-da şu ki, kafirler bilen durmuşa çykmaklyk, zenan bolsun, erkek bolsun, ýehudiden heleý aljak, mesihiden heleý aljak, ýa şygalardan ki musulman doganlarymyzdan heleý aljak, we şoňa meňzeş ýa kommunistlerden heleý aljak, ýa dehrilerden heleý aljak, aýa şerigat boýunça Mezhep boýunça şeýle bir zada ejaza barmy ýa ýokmy? Esli sorag kafirler bilen durmuşa çykmaklygyň üstünde. Şyga musulman doganlarymyň hakynda iki tarapyny fetwasyny aýdyp bereýin. Ne ähli sünnetiň fetwasy bar şygadan heleý heleý almaklyga we ne şygalyň fetwasy bar ähli sünnete gyz bermeklige. Iki tarapdan-da şuň hakynda ulamalar ýagny syrahaten fetwa beripdirler musulman doganlarym. Dogry däl diýip. Bu bir aýra bir gürrüň. Nämeden çürim, musulmançylyk jaýynda dur. Ol durmuşa çykmaklykdan, öýlenmeklikden, zenan almaklykdan, gyz bermeklikden bir has bir maksatlar bolýar ki, şo maksatlar ortada bitmedigi derekli iki tarapdan-da ulamalar fetwa beripdirler, dogry däl diýip. Bu bir gürrüň. Elbetde bu taýda gürrüň şuň üçin indi, kafir bilen durmuşa çykmaklyk nähoram. Şuny bilip goýma musulman doganlar dä, biziň zenan aýal doganlarymyz Dul bolsun ýa gyz bolsun fark etmeýär. Hiç bir suratynda ne ýehudiýe barmaklygy dogry, ne mesihiýe barmak dogry, belki sadaja diňe bir musulman atly adama biz bara hem öz namysymyzy durmuşa çykaryp başarýas. Gaýrylara we hiç onman her bir forum kafir bolsun olara musulman doganlam aslan dogry. Bu bir gürrüň. Emma bir tarapdan çyn kafirler barda, çyn kafirler bar. Hamana şo şu dehrile bar, Hudaýy inkar edip berelde bar, Kurany inkar edip berelde bar, musulmanyň arasynda bolsun, fark etmeýär, başga bir ýurtda bolsun, o-da fark etmeýär musulman doganlarym. Çyn kafirleň-da nikäsi çe berme bolsun, çe alma bolsun başda aýtşym ýalak, bi hiç ondan dogry däl. Arada bir şübhe bar ýöne. Şübhe bäşinji aýat Sure-i Maidede Allah tebarek we taala Wal muhsanatu minellezine utul kitabe min kablikum iza ateytumuhunne ujurahunne muhsinine gayre musafihin we la muttehidi ahdan diýip Wal muhsanatu minellezine utul kitab Ýehudilerden ähli kitaplardan ähli kitabyň zenanlarynyň halal diýen gürrüňi Kuranda geligli. Ýagny ýehudileň heleýlerini aljak bolsaň. Mesihiliň heleýlerini aljak bolsaň, şo suratynda bar ahyn, halal diýen gürrüň bar. Onsoň şu aýatyň üsti bilen bäzen şuň Aýatyň öz manasy bellije gürrüň. Şu aýatyň manasynyň düzgüni bilen bäzin daşarky ýurtlarda musulman doganlarymyzy görseň marahym inälekem Kuranda şu suratynda gelipdir onda ejazaba almaklyga diýip barahym şuny ýeňil ýelpez akynam Allah Taala gorsyn şola bilen durmuşa çykaýan şekilde. Dykgat ediň musulman doganlarymyza. Awala gürrüň şuň üstünde. Şu zamanda köp ýahudi diýerler Köp mesihi diýerler, şolar hakykatynda ýahudide-de, mesihide-de, köpsi mulhit ýagny. Çün hakyky ýahudi bolan adam näme diýmeli, La ilaha illallahu Musa kelimullah diýmeli. Hakyky ýahudi bolan adam. Hakyky mesihi bolan adam, ýaňky hristian bolan adam, nasara bolan zenanda, erkekde näme diýmeli, La ilaha illallahu Isa ruhullah diýmeli. Halinki şunkun marahim şol hatdan hat awala şi ýahudi diýip bilen jamatlar özünden gaýryk bermezegräk tajaý ki men habarym bar. Indi haýsy biri men ýahudi diýip geljekde bolsa şi zamanyň ýahudileri şu öz ýahudiliginde galygsyz diýýär. Ondan bärde-de mesihide-de şu wagt şu köp mesihide ki şuň mesihi men diýip hristian men diýip aýtýarlar olaň köpsi ýüzden 98-i moşrek Kafyr, Ve la tunkihul müşrikati hatta yu'min ve la emetun mu'minetun haýrun min müşrike diýip, Allah tebarek we taala müşriklere gyz bermeklik, gyz almaklygy küllen nehy edildi. Çünki olar peser, peder, ruhul kudus diýerler. Nauzubilla agnume selasa olaň imanlary bar. Olam o taýdan ol hristianlaň, mesihileň zatlaň biz bara hem olara ehli kitap at bermeklik Bu günki musulman doganlarym olara gaty gyn gaty erbet ýagdaý üçin. Olam şu taýdan şu zamanyň ýahudileri, mesihileri bar ahim, şu suratynda bar ahim, ol öz hakyky ýahudiligine galygsyz, hakyky mesihiligine mesihiligine galygsyz, belki umum hristian mesihiler näme bolgyny? Moşşek bolgy musulman doganlar. Şu taýdan moşşekden almaklyk hem dogry däl, goşa moşşeke zenany bermeklik hem dogry däl. Bu bir gürrüň. Ondan soramda şu aýatyň çyn ýahudi ba bolsa, Çyn mesihi ba bolsa diýdi. Ýene-de Hezreti Omar razyýallahu anh wagtynda bir rowaýat gelýär inälekem, şu elimdäki kitaba Mesaili fikhi muasyr Hindustanyň muhakkyk Hanefi mezhebiň ulamalarynyň ýazan marahim şi fetawalaryny men size aýdyp beripdim musulman dogan. Ştada syrahatan aýtýar ki nika etmeklik ýehudi mesihi zenanalary bilen kafir ýurtda ýaşap gezip ýärler-a Fukahalaryň nagdarynyň ýanynda haram, nagdaryň ýanynda mekruh tährim o-da haram hökmünde. Ýagny iki jemaatda fukahalaryň umumy suratynda şile bilen öýlenmeklik, durmuşa çykmaklyk musulman dogan näme diýipdirler? Dogry däl diýipdirler. Haram ýa haram hökmünde ikisi-de dogry oglan bir-birine parh edenok. Ondan bu taýda Şakyk ibn Seleme razyýallahu anh rowaýat etýär, Huzeýfe ibn Raman, Huzeýfe ibn Ýeman razyýallahu anhu sahabaň biri bir zenany alypdyr. Zenanany kimden alypdyr? Ýehudilerden alypdyr. Hezreti Omar razyýallahu anh wagtynda bir sahaba, pygamberiň ýary, ýehudi heleý alypdyr. Näme delil bilen? Nälikem? Bäşinji aýat, Sure Maidede gelşi ýaly, Wal muhsanatu minellezine utul kitabe min kablikum diýip, Hudaý tebarek we taala şady ejaze bereli diýerdi. Huzeýfe ibn Ýeman, Huzeýfe ibn Ýeman razyýallahu anhu gelýär birden ýehudi zenany alýar. Hezreti Omar razyýallahu anhuň öz hilafat wagtymyşdyk, nama ýazýar. Nama barypdyr, hawa, içinde näme ýazygly? Talak ber şony diýip aýtdy diýip. Nama bilen habarlaşýanlar harammy? Onda haram diýip aýdamak diýipdir saňa. Şo zamanda aýdylan gürrüňda. Şo zamandaky iman, takwa beter görün demişdik. Saňa o-da şo zamanda çyn ýehudimişdik, ha? Haram diýip aýdamak, ýöne meň bilşime görä, şolaň arasynda arassa zenana, zynadan, terekeden gaçýan zenana zatly ýok. Muň üsti bilen seň eçer maşgalaň bular fesada çeker, günäkärçilige çeker. Talak ber diýipdi, şony talak berdi diýip. Hanefi mezhep boýunça-da musulman dogan ýa-da Kitabul Asar 156-njy sefäni suratynda bar hem adres beripdirler. Şu Ymam Muhammed rahmetullahi aleý, Ymam Azam rahmetullahi aleýiň öz şägirdi, şo-da fetwa beripdir ki, şeýle-şeýle, şu ähli kitap bilen suratynda bar hem ýaňky nikah etmeklik haramyň hokmunda diýipdir diýýär. Soňra Ibn Humam rahmetullahi aleýhden de bu tada suratny getiripdir. Şu suratda musulman doganlarym, kommunist bolsun, ýa şu zamanyň hulasa dehrileri bolsun fark etmeýär. Her bir suratynda şu zamanda şolar bilen durmuşa çykmaklyk musulman doganlarym, ol haram, haramyň hokmunda, be hiç umman dogry däl. Haýsy bir adam durmuşa çykan bolsa, ýakynlykda öz elinden gelýän tedbiri bilen Olardan aýryşmagy bolar, ýogsam Malahym şol yzy Hudaý saklasyn Malahymyň bir ulakam bir günäkärçilik bilen ýaşadygy bolýar. We şo suratynda bu haram, haram hökmündäki günälere umumy suratynda günah kebire diýilýär. Günah kebire bolan zatda Hudaý saklasyn adam şo bilen ýaşaýyş ediberse durmuş şodanda. Dowam beriberse Hudaý saklasyn, oň yzy näme bolýar diý. Ahyrda Hudaý saklasyn, adamzadyň imansyz gitmekine sebäp bolýar diý. Oň bäzini görseň daşary ýurtlarda bilmeýän bir bir bihut kepde öz iliň arasynda bir dil ýüwrübirän biri aýdan şekilli hawa şeýle şeýle şu bilmeýän ýehudi alsaň, mesihi alsaň, bilmeýän kommunist alsaň, bilmeýän ýeti pyşdyň jennete girýär bir zat beýle şeýle. Bu boş gürrüňlerden el çekmeli. O seň öz kyýamatyňy ýakjak bolup duran zat. Nirde ol seň töweregiň musulman doganlaň nejat berip biljek. Göreli başga soraglar. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Şundan sesim barýarmy? Salam aleyküm. Salam atýarsyň. Urun Ahun näde gowmy ýaşmalyň? Gowmy halyň? O Hudaý. Ahun näde men bir Tengira diýen owazynda işläp ýa. Hawa. Şoň Tengira diýen owazynda işläp ýaň, şoň suwy küntüri barda, indi şondan däret kylmak dogrymy dogry dädigimi biljek bolýak. Şu küntürini karmendine pul berýärler ki, aga şu küntüri ýazma diýip. Ha. Zabt etme diýip şoň zadyny, indi şondan däret kylmak, suwa düşmek, suw içmek dogrymy, dogry dälmi? Bizde Hanefi mezhep boýunça biz haýsy bir ýurtda ýaşap beren bolsak, ýehudi ýurt bolsun, mesihi ýurt bolsun, hususan-da musulmançylyk ad üstünde haýsy bir ýurduň hökmüniň aşagynda ýaşap beren bolsak, şol hökümetiň kanunlarynyň düzgünine görä biz ýaşamakdamyz boýnumyza. Otam şo taýdan o taýda bar hem şu suratynda Döwletiň öz bir goýan bir butçasy bar, ondan soň mämury bar, zady bar. Ortada bar hem şol ýaňky depderdäki oturan adam erteki jogap bermeli. Beýle bir suwdan istifade etmek dogry däl musulman dogan. Eliň armyny sag bol. Musulman dogan bolýar. Allah ýaradyň bolsun. Başga-da biri barmy ýa bir nepermi? Zahyran bir nefer ýarak bolýar. Ýazgy bölegi şeýle. Ashaby Kehfden biraz açyklap bersem diýipdirler. Ashaby Kehfiň dastanyny gawsy okymaklyk gerek Kuranyň özünden. On altynjy parada şol ýaňky sure Kehfiň özi mahsus şolaň hakynda gelýär. Hom tadymyň oň üstüne barahym bir kän wagt beresim gelenak. Inşallah taala Kuran alyň. Kurany terjime ehli sünnet alyň. Oşo Kurany elhamdülillah wal minne bi sureti muhteser mufid barahym şoň terjimesinde-de şoň dessany gelegli. Elbetde eger barahym bir tefsiri Kabyly ýalak ýa Enwarul Kuran ýalak ýa şoňa meş Maariful Kuran ýalak bir bir mebsutrak bir näçe jilt tefsirli alyp başarsaňyz, onda barahym oň hakynda ol dessany beter Awyzyň suratynda şonda ýazgyldyr. Ony şo taýdan gözläň inşallah taala. Bu taýda musulman doganymyz bir zat sorapdyr-da. Bir adam öz aýalyny üç talak etse diýipdir. Näporum halal bolýar diýen gürrüň bar. Musulman doganlarym, my talagyň hakynda sekiz-dokuz jelesede men bir gürrüň berdim. Inşallah ony men ahyr jelesede Allah Tagala ömür berse story goýaryn. Ýöne sadaja gözde suratynda şi, nauzubilla bir musulman gelip öz aýalyny üç talak etse, juda-juda üç talak bolan bolsun ýa bir agyzda, bir jelesede aýalyny üç talak eden bolsun, oke ondan küllen apa-sapa aýrylmaly bolýar. Bu adamsyndan aýrylyp-da küllen çykýar muň ýaşaýşyndan. Üç däne aýbaş geçirenden soňram, eger göwreli bolmasa, göwreli bolandan soňram, göwreli bolsa oglan dünýä gelenden soňram galýar-da. Ýogsam-da üç däne aýbaş geçirenden soňram baýamaşada näme etýär? Durmuşa çykýar. Başga bir adam bilen. Onsoň geljekde Allatagalaň hulasa takdyry bolup ol adam dünýeden aýrylsa, ikilenji baran adamsy, ýa o-da şo suratynda barahym bir o bilen oňuşman zat etmäni, şu ýamaşsadam ondan-da aýrylsa, ýamaşsadan üç aý, beş, üç däne aý baş geçiren soňram. awwalky adamsyna barmaklyk halal bolýar. Türkmen il arasynda Hudaý saklasyn her senfde gawy teleke bar, bäzileri bar, muny ýalandan barahym bir aýbaş geçipdir ýa geçmäpdir, o bilen işi ýok, ýalandan bir gije biriniň ýanyna baryp surat äkidip ýatyran kişi bolup ýa maşyna getirip muňa çatan kişi bolup, bu surata bilkul zyna bolýar musulman doganlar. Şol üç aý, üç aý baş geçmäkä külen nika dogurýar musulman doganlar. Bäzende muňa görä ganymazrak ýol oýnaýarlar. Üç aý baş geçirse barahym Geçirse geçirýä, ýamaşsadan başga birine çatsa-da çatýa. Ýöne hemme garardady bärden söz edipdirler, zat edipdirler. Ýamaşsadan bir gije bolýa bolanok, ýamaşsadan bärik gaýdyp, ýamaş üç däne aýbaş geçirip, ýamaşsadan owalky adam tabaran çatan, çatylan kişi bolýa. Eger çyn nikeş suratynda biri etse, oň nikasy dogry bolýar. Emma Şo zenana, şo erki adama we şo ara düşüp-de şol iş eden adama La'anallahul muhallil wal muhallal leh diýdi Pygamber aleyhisselam. Üçüsiniň-de hakynda hadys gelýär. Allah teberek we taala şol zenanany, şol erkegi, şol ara düşen adamy lanat edipdir diýýär. Lanat diýýärler Hudaý tarapdan gelse, pygamber tarapdan gelse, şol lanat astynda galan adam şu eden işinden toba etmese, Ol sonam Hudaý saklasyn biiman gitjekdigine hiç bir şek ýok. Ýani diniňi barahym dünýä satmaklyk musulman doganlarym. Beýle bir tertip hem bir külüm barahym ahyratyňy ýakmaklyk. Inşallah ony men storyýa goýaryn. Şonda inşallah tala gözlärsiňiz inşallah. Müslüman doganym geldi. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Ve aleyküm selam. Sag otyrsyň? Hudaýa şükür. Agunda biz bir ýerde kärgeri edip ýek. Uzmoz işläp ýek. Şu 5 daýy 10 daýy şu arasynda otursak, şol dogrymy dogry dälmi? We de kargerçilik meň özde işleýän zadym. Sen malat garýarsyň, kerwiç berýärsiň, araba bilen kerwiç eltýärsiň. Bularda her bir ýaňky iş etýäniň öz bir işi bolýar. Arada otam näme etýär? Forset gelýär. Hamana kerwiç şeýe gelmäpdir berilmäne. Şu gelýänçä, şulasa bir malat garyp getiripdirsiň, guýup bolýança, şon ýalak ýagdaýlarda umum orf iliň arasyndaky ýagdaýlarda hiç bir etýän işiňe kemçilik etmänjek bärde bir am suratynda ystyrahat bar, munda hiç bir irat ýok. Elbetde ýaňky bir özi bir ýol oýnap, kelek edip, ýalandan oturan kişi bolup ýaltaçylyk edip etýän işine kemçilik etse, onda oň alýan marahym ryzgy-ruzysyna halal diýip bolmaýar musulmanlar. Elleň armadan. Sag bol. Gaýrat Tamam, Allah sag bol. Hajy Tahir da akgyladan ýaşuly adam. Bu gelende mi getirmesem de bolar. Isa. Göreli. Salam aleykum. Wa aleyküm selam we rahmetullah. Hajy Tahir gawmyň? Elhamdülillah Jahun nädýär sagmy? Allah şükür. Sag mı? Elhamdülillah şükür beren Allah kuwat. Salam. Diýetän kuwat. Jan Hajy Tahir işiň boldumy? Bir iki nefer ihtilaf hesap tapýar Jahun. Hawa. Eýýäm eýýäm emin şerigat diýe. Hop. Sesim barýarmy? Ha barýar hawa. Eýýäm emin şerigat diýe gadymdan da gürrüň bar aýt başarsaň ýüze ýüz bilýän bolsaňda kasama barmaly däl näme şo barada bir gürrüň beräsaň. Öde Hajy aga saňa aýdar bolsam hakka haky bir hak hukugy gezek galsa öwünçäk bir türkmen ilaryň aýdylan gürrüň bar hesaply dost uzaga gider hesapsyz dost gyýaga gider diýipdir. Öwünçäk şi ortak bolmaklyň öz hakynda türkmen ili bir öwünçäk aýdan gep bar itiň de bolsa ortak bolma diýipdir. Men öz ýaşaýşymda. Üç sapardan ortak bolup gördüm. Şoň yzy seň dostlugyňy, dogan-gardaşlygyňy, muhabbetiňi araň üzmäň ugry. Oň başarsaň-a şu ortak diýen maldan, hesap-kitap bir dahyl bir bolýan zatdan gewräňi çekmeli. Bir wagtda ýok bolmaýa, bir güýjüň güýjüň ýetmän du, hijä çalkaljak, ýene bir zat etjek. Seden oňky, seden oňky zada goşulmaly bolýa. Bir zatda dawa bolsa maslahatlaşmaly, tarapyň kim, adamlygy näporum, näjire, işden-de istihara edip, iki rekat nefil namaz okyp, Hudaýa salyp öe salmaly. Ondan soramda ýaňky gürrüň, hesap-kitaby her dagyk orta getirmeli. Eger düzgün garaňyň suratynda bir dawa bir zada barmasyn. Dawa bir zada barjak-da bolsa Hajy aga, biz şu wagt iki däne ýol bar. Belki üç ýol diýeýin. Üç ýol bar aradaky dawany çözmekde. Bir gürrüňe öz araňda şerigat zat diýmänjek bir aksakgal, aksakgala meňzeş ýaşulyrak adamlar orta salyp, o-da aýdar, bu-da aýdar, başardyňa görä hop, sen galna-dä bir-biriňden. Hulasa sen hesaplaşypdyrsyň, bir wagt bir mähebbet bilen, doganlyk bilen, bir mähir-muhabbet bilen orta gelipdirsiň. Buňky alakanam şerigat diýmeklik muň yzy kinä barýa, kudurete barýa, bir aýryşmaklyga barýada. Başda syn etmelidä. Öz-özüň ýaşulyrak adamny orta salmaly, hulasa bir myra o güreş etmeklik, bir myra bu güreş etmeklik, hulasaça başarsaň oňuşmaklyk gerek. Bu bir gürrüň. Emma muňa bolmasa, aňyrda iki ýol bar. Biri dogry däl, biri dogry. Biri dogry däli näme? Öňünçä datgany agzamaklyk. Ýör onda datga diýmeklik musulmanyň şäninde şerigat diýmeli musulman ustada. Şerigata barmaly. Ine kem malahym ýaňky ol ol ýaňky ady näme? Ýaňky bir mejme bolup otyr, ady ýazmyş men. Näme diýýär şoň adyna? Hal-yhtilafa adamlary. Hal-yhtilafa Hal-yhtilafa barmaly, şo da ahun molla otyrla, şola hatdil imkan başardygyndan ola oňuşdyrjak bolýarlar, zat etjek bolýarlar. Soran-da şerigat ugurda barahym öz bilşine görä oklaşýarlar, ýa hak edýärler. Şo bärden çözüljek bolmaly. Başda barahym ol datga ýene bir zat diýmeklik bu dogry däl. Öňçe hal-yhtilafa baryp zat etmeli. Şo bilen belki onda çöze aga, biz datga etjek bolup durumda, bizi şerigat ugurda ahun molla näme diýýär, gowulyk bilen barahym çözüp ber diýmeli. Bu bilen çözülmese hop sen çäräň näme? Datga barmaly bolarsyň, elbetde datga baraňda-da rüşwetsiz zatsyz hususyna hakyňa ýetmeklik alada etmeklik we eger bir ýerde hakyňa ýetip biljekkä bolsaň, rüşwet bermeseň, hakyňlygyny bilip duran bolsaň, o suratynda şo bermekligine suratynda ejaza bar. Onda şo aýdam bir adam daryň dini geçende öz gowlugy bilen aýryşmaly. Emin şerigat onda diýip aýtmakdan hajaga munda bir günäkärçilik ýok. Çünki näme diýip öde Haka kasam içmekligiň gezek galsa, Pygamberimiz barha, barha, barha kasam içipdir Haka. Oşa kasam diýenleriňiz hakdan çyn goýlupdyr-da, bilýäňmi? Ine ol türkmen gadym öz zamanynda şo başarsa, Haka-da kasam içjekkämiş. Hop oň etýän tagwasy, heý bir wagt men hata gidamaýyn, ýene bir zat edamaýyn. Bu-da tarapynda bar hem hata-da bolsa, şol ýalandan kasam içseň, şükür bir günä ýetip içdiň o zerer berýäň, belýä diýen günüň bar. Aý musulman doganym, Aý, iýse iýsin, men muny anta-da kawjak diýip, ony etse-de, olar soňra tagwa gawzapdyr. Emma ýok, bar-ýogy şi, muny muňa bagyşlasa özüne zat galjak ýa, emin şerigat diýip barmaklygynda bir irat ýok, Hajy aga. Salamat bol Hajy aga. Bolýa Hajy Taýyr, gözüňe döneýin. Başga soragyň barmy? Jazakumullah. Ömrüň zyýat bolsun. Bolýa, essalamu aleýkum. Salamat. Salamat. Musulman dogan sen sesimi eşidýäňmi? Salam aleyküm Ustad Ýaşman. Elhamdülillah gowmy özüň? Jan pälwan. Hudaýa şükür salamat. Elhamdülillah. Bir Ustad şu üzek ýakmaň hukm näzire näzire üzek ýakmaň hukm. Böyle üzek ýakmaklyk şer'i hukmde behdaşty hukm. Bu tada ýaňky ol ady näme oň? Sarabanyň ilerräginde Dezzek diýen bir ýer bar. Şo-da-da Molana Muhammet Emir Seýitzade diýip bir duadan, tumardan, zatdan kelle çykarýan adam, jynlardan, zatlardan-da kelle çykarýan bir alym, Rabbani, rahmetullahi aleýh dünýeden giden adam. Men şony kepleşdim, gürrüň etdim, şu zatlar näme diýdim. Onda şu jynlar küllen üzärlik, üzäk, ýene bir zat, beýle-şeýle ýakmaklykdan şuny gaty ynjyýarlar diýýär-de. Ozal şol eger bir dawa-derman diýip edilýän bolsa, onda munda bir irat ýok. Jynlaryň zatlaryndan bir lezzet tapmadan çirim, jynlar şu zatlary ýokuş görýär, behdaşdan çirim. Ýagny aralykda-da şol koronaň-da hakynda Türkmenistan bana külen üzärlik ýakdyrýar diýip biz eşitdik-de. Şu suratynda, eger başga zatlar dawa-dermandan şibe diýen bolsa, munda bir irat ýok. Emma üzägi ýakyp, bilmeýän palanyň gözi degipdir, bir zat edipdir. Munda baragyň şol ýakallaryna palany meňzeş bolupdyr, bir zat bolupdyr diýip, başga bir adama töhmet urmaklyga zat bolsa, bu zatlar asyl dogry däl musulman. Aha, dogry. Ýöne şu üzäk ýakmakda göz degýär falandan kim diýip ýakylýar-da. Palanyň ady diýip aýdylmaýar. Meselem, ynsyň jynsyň gözünden diýip aýdylýar. Muň nädür Eger şol hukmy? dawa-derman derekde edilýän bolsa, şunda irat ýok. Hiç bir hukmy şeriýeti ýok, farz, wajyp hiç zat däl. Tejribeten şunda edilende tarap açylmaklygyna sebäp bolýan bolsa, şunda bir irat ýok. Aha. Jazakumullah ussat, eliň agyrmasyn. Gijäň haýyrly bolsun. Özüň kurukçyl aga. Sag ol. Bolýar. Tada Ferzent Handegiden sorapdyrlar-da, ogullyk almaklyk hakynda. Hawa, muň hakynda men owal beren gürrüňim-de bar. Inşallah, şony üstol edip goýaýyn, wagt kän almaýly. Öz üç däne şeraýaty bar, ogullyga aljak bolsaň, owal-a almaklyk aslynda dogry däl. Bu-da aljak bolsaň üç däne şerti bar. Inşallah, ony men gürrüň edip goýaryn. Allah nesip etse, siz şony gözlärsiňiz, inşallah. Tada bir musulman doganymyz biz ahun molla bir arz-hal edipdir. Ulamala gabyly ehtiram, eger aralarynda muhabbet bolsa diýipdir. Musulman doganym, siz gitseň taryhy yslamy okydan görüň. Ymam Azam rahmetullahi aleýhden bärik, Ymam Şafi rahmetullahi wagtynda, Ahmet bin Hanbel rahmetullahi hakynda, Ymam Buharyň hakynda hemişe neslden-der nesl hemişe ahun molla ulamala-da indi başyky jamaat diýerler, içinde gawty-da bar, telekesi-de bar gynansak. Onsoň şoň telekeleri şu gawulara bakyşlyk edipdirler, töhmet gurupdyrlar. Hulasa şolary iliň arasynda ryswa etjek bolupdyrlar. Hatda Ymam Buhary, sahyby Sehi Buharyny Buharadan kowup çykarypdyrlar. Şuny aýdaýyn-da. Ahmet bin Hanbel rahmetullahi aleýh şu ullakan şahsyýeti uly iliň arasynda aýaklaryny daňyp barahym şallyk gurdurypdyrlar. Kim edipdirler? Şu teleke ulamaly etdiripdirler. Ymam Azam rahmetullahi aleýhiň özi şu teleke ulamalaryň ellerinden şo zamanyň zalym patyşasyna gol berip şola şoň zyndana girip zyndanda şehit bolmaklygyna sebäp bolýarlar. Onam şo taýda musulman doganlaryň bardy. Hemçinäki hemme dükderler oňuşmaýar, hemme taraşkarlar oňuşmaýar, hemme nanbalar oňuşmaýar. Şo suratynda hemme ulamalar-da bir-birine ehtiram goýup, gawulyk bilen bolsa musulman dogan munyňyz bolmaýar. Bular bir gürrüň. O bir tarapdan-da. Hemçinäki siz hemme dükderler, dükderiň içinde gowy teleke bar, hemme teleke diýmeýärsiňiz, Hemme çörekçilere teleke diýmeýärsiňiz, hemme taraşkarlara teleke diýmeýärsiňiz, içinden saýlap-saýlap, pitikläp-pitikläp, sorap-sorap, tahkyk edip, kime emel etdirmeli, kime barmaly, näpor nädip diýip tahkyk etşiňiz ýalak, ulamalaň-da hakynda musulman doganlarym şol jüre, ulamalaň-da hakynda şol ýalak tahkyk edip-de barahym, şol ulamalary näme seçmeklik gerek, intihap etmeklik gerek. Elbetde bir zat bar-da, çünki pygamberiň täji başynda, pygamberiň dony meňzeş bir hakytdyr, Umum ulamalaň zahyry ehtiramyny saklaň. Emma başlyk tutjak bolsak, muktada tutjak bolsak, rehber tutjak bolsak, ol bir ulamalar barasyn biz başlyk muktada tutma bolar ki, şolar aýtýan kefilen bolup berişi näme etsin musulman dogan? Deň gelsin. Nämä deň gelsin? Hanefi mezhebe deň gelsin musulman doganlar. Buraya Müslümandan gelir diye. Gelebilmedi ýene-de. Gymyldamaktygyn hakda. Özümizden birini getireli. Rahmetullahi ýalak bolýar. Aý pak delle ba. O soragyny soraýandyr. Selamun aleyküm. Selam. Aleyküm selam. Tamam yapıyorsun. Gowdem ýaşdym bar olam. Elhamdülillah gowy. Gowy merdiniz? Gorgun elhamdülillah. Can rahmetullah sen ýalak bolýan. Ne? Rahmetullah ýalak bolýan şeýlemi? Hawa hawa. Can rahmetullah bir giden sual etjek. Hawa sual etjek. Birine jogabyny özüm bilýän ki ýöne bir dostum bilen eýdem gurup. Senden sora diýip otyr, şo bir oglanlar bilen bir gürrüň edipdir, bähs edipdir. Oňa men Sen soraryn eşidýäňmi? Hafizden diýipdir-de. Rahmetulla, sen Bire sorajak bol. jan. Gulak as. Sen sorajak Ha. bolsaň, müň bir sorasaň-da boljak-da. Munýalak ýerde wagt almasaň gowy dälmi? Ýa ştada sora diýdilermi? Ýok, ha ştada diýdi bir şol live-da bir aýt diýdi, ola diýdi eşitjekmi näme? Hop, hop, aýda, haýyş etýän. Şol dos oglan aýtýar, ussat diýýär, şu kitabyň üstündäki munazaräň üstünde-de. Ussat kitabyny özi ýazypdyr diýýär. Hawa. Hop. Kitabyny özi ýazypdyr diýýär. Maňa diýýär, 4-5 gün wagt ber diýip aýtýar-da, şo diýýär. Şo diýýär, wagt almasa heminjüri çagyran wagtlar heminjüri baran bilen bolmaýam diýýär. Jebap bolup bilmeýän diýýär. Men men öz düşünişime görä düşündirdim ki oňa. Dogry. Ýöne ol onda da şundan sonra bir live-da sonra bir näçe nefer bilen bir gürrüň edipdirler, şoly eşitjek bolýar şu jogaby. Hem-de bir soalym bar, ony edeýin, oňa men çykaýyn. Ýok, sen rahat bol, duruber müşkil ýok. Rahatjak bol, o-da. Kitabyň hakynda hamana şu wagt hamana şähre Faragyda, ýa-da duşenbe gün geldiğinde Awwala men beýle barmadygymyň illeti Gyzlargalaň gürrüň bardy, Gyzlargalaň häkinde biz meşgullyk bolman galdy. Şo wagtda aýtdyk aga şu wagt bolmaýar diýdik. Biz beýläk meşgul soram äkider diýdik. Ondan bäri-de ýaňy geçen geçen hepde dawa berekella ýa şenbe güni berekella şu hepde. Şenbe güni ol inimiz geldi Muhammet geldi men şondan bir hulasa bir 4-5 gün jumga jemga çenli men hamana şenbe gün maňa bar eti deň gursun. Soň men wagt dilemekligimiň illeti näme? Gürrüň şuňusyna görä-de, şu açyk kitabyň içindäki metlepleri men eger açyklap düşündirmeli bolsam, agaç sada men şeý diýdim, bu sada men beý diýdim, muňa bir wagt almaklyga ehtiýaç ýok. Emma ol adamlar ki men bilen tarap bolup gürrüňdeş boljak bolýarlar, olar meň kitabyň gapdalynda öz bir Ondur, on bäşdir, sekizdir, nagadyra şobahatlary bar. Şu şobhelere jogap bermeli men o tada. Men o tada kitabyň içindäki ýazan zadyma jogap bermeli. Sen bu tada beý diýipdiň hawa, muňa hany himmet han delilin diýsem men ýänekem diýjek. Ýok ol ojra däl. Ol aňyrdan gelip dur bolmana tarapy mukabyl men kitabyň hakynda ýetjek o näne şöbhesi bar. Sen bu tada beý diýýäň falan kitap beý diýýär onda, falan kitap beý diýýär onda, falan kitap beý diýýär onda, munyň näse bolýar diýip Şu şobahatlara men jogap bermek bolýan-da. Wagt diýlen şobahatlara jogap bermek bolsaň, şolaňňy-da biz men öz ýazan zadym, öz okaýan zadym, öz aýdam hakynda ýazdym. Emma indi olaň aýtýan şobahatlaryna men jogap berjek bolsam, şu taýda maňa mutala etmekligi gerek bolýar. Jüdägäne bir tahkyk etmeli bolýar men, bilýäňmi? Hatda we-de, näme hem şu aşy Sahih Muslim bar, Buhary bar, Tirmizi bar. Ýa her bir molla iki türkmen ilinde bolsun hulasa töwerekdeki ýüze ýüz bar. Ýöne her ýylda üç sols imtihan alýarlar. Solsa äwwel, solsa dowam, solsa dowam. Ozam şol özi üç aýyň dokuz aý okylýada şu üç aýyň içinde okaýan kitabyň özüni ders alyp okyp dursaňa solsa dowam bolma bolanda saňa forja berýärler. On gün, on bäş gün nämeden üçin? Şu ýylyň başyndaky okaýan zadyňy Taýýarlyk tapyp imtihan bermeli. We sen ýaňy okydyň ki, palan etdiň ki, indi nä bilmeýän diýip durlanak. Sozudowuň öz jüdägene forjasy bar. Sozsowyň öz jüdägene forjasy bar. Oňa aýtjak bolýanym bar ahym, bi şu wagt şular gelip kitapdan çyma çagyrýanlar, bular diňe meň kitabymyň içindäki metlebi düşünmeden üçin bolsa, ony sufraň başynda men hal edip bilýän, oň muşkili ýok. Men ýazan zadymy özüm düşünýän, etekdäki delilden habarym bar. Emma bunuň şobahatlary bar. Ýok, ýok, özleriniň bar gören kitaplary bar. Biziň ýazan zady dogry düşünişmäni bar ahym. Şu şobahatlara jogap bermeligi derekli edafa bir tahkykat etmeli bolýar. Düşündirip bilýärmi aýtýan zadymy? Aňyň şu wagtda Mowlud hanyň hakynda. Men şu kitabymda Mowlud hanyň hakynda ýazdym-da. Kitabyň içindäki Mowlud hanyň ýazan zadyny açyklap berme bolsa, men sufraň başyna edip bereýin. Aga men şeý diýdim, ine, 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 ine. Emma bulaň-da özüne görä Kurandan, hadysdan istilaly şahsy edip Dagdan düzden mana hem hulasa bir delil getirmeler bar. Sen indi gidip şolaň aýtýan keplerini tahkyk edip bar ahim şulara jogap bermeli. Şu taýdan wagtlanýan şondan şu musulman. Dogry. Başga näme Adam men Jan. Bir 9 aýlap ders okyp gezilýär. Şonda bir imtihan alynjak bolsa, gidip aga ferda pesferda imtihan bar. Aga şoňa bir 2 gün git imtihana ders oky diýilýär-de. Sen öz okyp ben ders alyp ben zadyňa wagt berilýär diýdim. Aýna şony aýtdym şoňa. Onda-da özüň bir şondan sonra. Gürrüň etdik biz bäs etdik diýip oty. Hem-de bir sualçy şolaň bir siri adamlar bar Araz aý ölýärler. Ýa Gurban aýda ölýärler. Ýa birden görseň Gadyr gijede öläýýärler. Ýa bir görseň Jumga gijede ölýärler. Şola diýýärler, Eý göre gawy adammyşdyk diýýärler-de, bula behişdi diýýärler. Şi Ezinzeri kitap aýtşylar dogrumy? Sada hamyr göräýinmi fezail amal. Kitap elinden daşarak ýerde we-de ol aýdylýan fazylatdyr ki fazylat bolup gelipdir, ondan göňräk zatlary Pygamberimiziň özi aýdypdyr. Hamana men kale la ilahe illallah muhlisan dahalal jenne. Her kim la ilahe illallany aýtsa jennete girýär. Her kim ahyr kelimesi la ilahe illallah bolsa jennete girýär. Şoňa meňzeş her kim la ilahe illallah diýse jennete girýär. Şuňa meňzeş fazylatlar bar. Hem ulamalar şu zatlaryň açyklamasynda Fezail Amalyň mana hem şol kysmeti zikrinde la ilahe illallah hakynda soran kime adres gerek bolsa men bereýin. Şonda gowy açyklap aýdypdyr. Şuňa meňzeş fazylatlar, Araz aýda ölmeklik, jymgyjy ölmeklik, bilmeýän bir mübarek günde ölmeklik bu fazylatly kim hakynda? Bular Hudaý Tagalaň ýanynda Imanly sataşan adamlara bir fazylet bolup düşmeklik mümkin. Araz aýyň barahym hormatyna, sylagyna, hormatyna şoň barahym derejesi artsyn. Gurban aýyň berekedine, hormatyna şoň sylagy artsyn. Jumga gije ölse şoň berekedine gabry azap aýrylsyn. Kimiň hakynda? Ol bir adamlar ki Allatala imanly sataşypdyrlar. Emma bir adamlar ki bela nisbet oň barahym namaz okyman ýeren bolsa. Haj parz ike boýnuna müşrik. Haj forz bar pygamber hudaýsan däl şu adam bir adam haj farz boýnuna bolsa gidip durupda bar gitmese elinden gelipdi gitmese pygamber näme o ýahudi ölsün ýa mesihi ölsün diýe. Olam şu barym ýa hudaý saklasyn aýal onuň hakyny mirasda iýen bolsa ýa halal haram gaçdyryp başga häkez beren bolsa ýa arak içip beren bolsa binamaz gezip beren bolsa halkyň namysyny gezip beren bolsa Bil adamla Mekgäň düýbünde döläsin. Ol adamdyr o fazylet. Ýok, wagty giden logmaň haram, sen asyl okaýan namazyň kabul bolmaýar. Ol palan gün ölüpdirsiň, o kez jaýynda ýaly. Wagty kesen gelýärsiň suratyny we hakkunnas seň boýnuňa bolup düşüpdir. Hakkunnasy Hudaý Taala hiç wagtda geçjek däl. Wagty ke şoňa meňzeş ulakan günäkärçilik ýaşyryp gezipýär. Şo jumma gün sen bar bilensiz bagyşla ha Pygamber wagtynda munafykka da ölüpdir ýene bir aýatdyr. Olam şo zadyň sözüň gysgasy. Bu zatlara göwnüň hoş etmeli däl. Bu zatlara ol bir adam hakynda ýagşy gümän bolmaly biz ki dehretilje, namazlyja, halkyň hakyny iýmejek, hejabyny raýat edip beren, haj namazyny marahym parzyny dogry ýerine ýetiren, başardan şerigat sorap beren bolsa hä, Araz aýy ölse inşallah şoň hormatyna, şoň bereketine ehtimal bar şoň bir gowulyk ýetsin. Jumga gije ölse amany inşallah şol adamlara Hudaý Taala gabry azaba şol iman amalyň bereketini näme etsin aýyrsyn. Bärdäki bela nisbet fasyk fajyrlar ýeke din diýanat bilen işleri ýok binamaz geçipdirler ol adamlara beýle bir zat ýok gardaş. O şeýle. Tamam. Bir Boldumy inşallah. 10 10 saniýe wagtyňy aljak. Ýa bir siri Gelip fahaşy etýärler. Şolardan haýyşt etýärin, aga, meň daýrektime gelip, fahaşy etmäň. Men size bi hiç onwan söwesim ne gelenok, nasezat aýdasym gelenok. Bir ýedi-sekiz nefer siz. Aga, haýyşt etýän, meni-de günäkär etjek bolup durmaň. Bir peýam gelende gözlemeseň bolanok-da, gurban boldugym. Gözlemeli bolýar. Haýyşt etýän sizden aga biz laýwda gürrüň etýäk size bir zat diýýäk mäzere haý etýä aga biz ahunlara ulamalara niýetimde töwhin ýok el çekiň bir ýok ýok sögýäňiz bir hom yzyna bizde sögmeli bolýak häçen sögüp batamok ki ýöne etdirmejek boluň şony Gaýrat ediň siz ahlagyňyzda ahlakyňyzda gaýym boluň. Bolýar ussat Taňry ýalkasyn. Assalamu Han oglan sen etýän başda sen gödeşdiriň aleyküm selam. Başa çat etmediň oý. Salam aleyküm. Alhamdulillah. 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 Ahunede maňa bagşy şu bir klip geldi. Elbetde dastana eken eger inşallah dogry aýdyp bilsem. Ýöne men eee adyny aýdaýyn. Fahreddine Lamişi diýip bir adam bolmaly geçipdir hala. Onuň bir. bir ýerde ders okypdyr. Ony mäş ýyldan soňram obasyna gelipdir, ýaňky Fahretdin Lamişi. Bu obasyna gelende muny adamlar öňünden tutuşypdyr, aga, näme sowgat getirdiň? Hä. Ony diýipdir, men size bir gowy sowgat getirdim diýipdir. Men diýipdir, hüjrede kam, hüjrede kam diýipdir, e, bir gije diýipdir, Resuldan diş diş gördüm diýipdir. Kimi? E, Fahretdin Lamişi gürrüň berýär millete. Kimi diş? Men diýär, Kimi diş? Resuldan dişimde gördüm diýär, diş gördüm Resulullah'ın diýär. Ha. Onam diýä, aýtdym diýä, ýa Resulullah, men diýdim diýä, şu ummatyň, şu musulman ummatyň, şu demi ahyr diýä döwletli, demi ahyrda şu imanly geçermi ýa imansyz geçermi? Şu näjirek bolar diýip diýä, Resulullahdan diýä şuny sorag etdim diýşimde diýä. Hawa. Resulullah diýýär, muňa indi diýşini gürrüň berýär, musulman diýýär, biziň ummatymyz diýýär, diýen Resulullah gürrüň berýär, ikindi bilen agşamyň arasynda diýýär, şu 11 depe kul huwallan okysa diýýär, şo diýýär imanly geçjek diýýär. Hop. Ahunada bu indi men şuň nähetdedigini men bilmeýän, nähetde dogrudygyny bilmeýän. Weli indi şuň aýdyşyny Fahretdin Lamişi diş görýär. Eee ke Pygamberjan dişine girýär. Hawa, pygamber de aýtýar, muňa diýýär 11 depe diýýär, her kim diýýär ikindi bilen agşam arasynda diýýär 11 depe kulhuwallany okysa diýýär. Şu diýýär behişdi boljak diýýär. Şuň men Hawa, we soramşy ahunada başga soram ýok. Şuň bir jogabyny berip bilseň men Çaý içip. Asatjan Wada, Awala Fahretdin Lamişi diýen adam men-ä tanaýamak. Rabbani ulamalardan ummat yslamda tälif, tesnifiň eýesimi, eýesi dälmi, men-ä bilemak. Bir gürrüň. Eger Fahretdin Lamişi diýen alymlary, ulamalary çyn bir ähli takwa, ähli iman bolup, şu suratynda bir dişinde gören bolsa, diş diýenleri diýanatda hotjet däl. Hojjet bar ahym Kurandan bolmaly, hadysdan bolmaly, hojjet belki maňa saňa Hanefi mezhepden bolmaly. Diş diýenleri fakat tarapyň özüne bir buşluk bolup başarýar. Diş bilen bir hokum sabyt etmekniň özi küllen şerigatda ýok zat ýani. Onsoň şu taýdan mun ýalak görlen dişlere ki musulmana şu bir ulakan umyt etmeklik, arzuw etmeklik Bu zatlar bir gelşikli zat däl. Belki şol çyn alym bolsa aňyrdan alym bolup gelipdir şony millete aýtjak bolsa milleti halal iýmäne, haramdan gaçmana, hejapdyr, sakgaldyr, dindir, diýanatdyr şu zatlary tabşyryp menä şeýle bir dişde gördüm bu zatlary inşallah raýat etseňiz menä şeýle bir dişde gördüm belkem Allah bu-da bir haýyr bolsun Şerigat taýdan manahyň bir bir hökümi farz ýa wajyp ýa sünnet ýa hiç zat däl. Men-ä şu dişi özüme görenligiň derekli özüme bir hötjet. Men-ä okyjak, aý siz-de okysaňyz diýip, şu bir bir ýagşy gümän bilen biri muny manahym diňe öz hakynda şol delil bolup başarýar-da, töweregiň hakynda bu zatlar Hakyjan delil bolup başarmaýar. Ahunada şimdi klip pahş bolupdyr ana indi inşallah men ala iberen başaryn iberip başaryn ala bilmen. Indi şu diyecek bolan bir ulukan klip pahş bolupdyr ala men nähetdi bagyýeti ba ýokdugyny bilmedim bir şony soraýyn dedim Ahunada. Biziň bar Rahym Masatjan gynansak-da türkmen il aramyzda şunýalak zatlary aýdyp milleti çişirýärler. O haramy gezipýä, dar köýnek bilen gezipýä, şerigata ters gezipýä, namaz okyman gezipýä, metjide barman gezipýä. Türkmen şunda bilenok agajan, metjide barmasaň janyň sag keýpiň kök, ozuryňda ýok, namazyň asyl sogaby ýoklugyny türkmen bilenok dogrusy. Türkmene bu zatlary öwretmeden bäri bar ahym, ol öýünde bagyşla-ha bilanswet, ýehudyň filmini gözläp oty, mesihiň filmini gözläp oty, elindäki guşisy bilen her kese nakes bar ahym, zada girip oty, bu zatlardan gaýtarmadan Bir şunýalak bir bolar-bolmaz kebe hoş edip gynansak-da, biziň milletimizi gaty gowşatýarlar-a, beýle bir hekatlar bilen, dessanlar bilen, dişler bilen, zatlar bilen hiç bir hukmy şeriý sabyt bolmaýar, bolasa tarapyň özüne bir delil, o-da täze özi bir muttagy adam bolup başarsa. Boldy Maşatjan. Boldy ahun näde? Allah jezaý haýyr Bolýar bersin. Maşatjan. Essalamu Bolýar, aleýkum. bolýar. Allah ýaragyň bolsun. Essalamu aleýkum. Esselam we rahmetullahi we berekatuh. Ine 15 dakika wagtadan. Tada näme sorag bar? Habi el çekelim. Ba, on döwlük kurunda el çekin inşallah taala. Porsiş pasohyň jaýy dagy. Hop, oň işi ýagşy. Mälik çenem. Ýadawrak adamlar getirmekde alada edeýli. Ýadawrak adam özlemekden az däl, tüwelemeden. Hawa. Özlemekden az däl. Sabur başy, şu bir geň adam. Indi görnen zat däl. Başga kim bar? Göräýli. Mehdi. Hop. Aga Mehdi. Salam aleyküm. Assalamu aleyküm. Assalamu aleyküm. Ana oglan sesim barýarmy? Sesim barýarmy? Internetiň zeýif bolupdy. Agay sabur başit. Bolmady gelmäň. Hop. Adam başa. Yani hem Behruza Kabil. Nimiz de var tada. Nimin näme diýjek habide. Yani hem Tekde giyen adam var. Munda guraydy. Assalamu aleykum. Assalamu aleykum we rahmetullahi we berekatuh. Wa aleykum assalam we rahmetullahi we berekatuh. Salam atýarsyňyzmy? Alhamdulillah. Ahun aga gowmysyňyz? Allah şükür gowy. Gowmy özüňiz? Şükür alhamdulillah. Jan musulman doganym, daşary ýurtdan ýalak bolýaň. Sorag işiň bolsa aýda, soragyň bolsa. Hawa men e, Afganistan türkmenlerinden bolýan. Beter gowy. Jan. Hawa maşallah mana bärde e, köp e, zähmetleriňizi e, şol dogry ýolda etýän e, zähmetleriňizi hemmesini bärdäki mana Afganistandaky türkmenler hem hemmesi elhamdülillah tanydylar. E, sizi hem we beýleki bidatçy ahunlary hem e, Türkmen sähranyň bidatçy ahunlaryny hem maşallah mana bärde e, ulamalarymyz hemmeleri e, olary tanydylar elhamdülillah. Şonuň hakynda bir e, hoş habarlyk size aýdasym geldi. Jazakumullahu haýran. Allah Taala kabul etsin. O tada da biziň gürrüňlerimiz zatlarymyz Afganistanda irden ýaýrap ýa-da şeýle dälmi? Hawa mana e, kän ýaýrandy mana şol e, awamlaryň içinde de mana beýleki şol bidatçy ahunlaryň e, kän tabliglary zatlary e, ýaýrandy. Soň şony ulamalarymyzyň hem indi e, habarly boldular, ulamalarymyzy da ýetirdiler. Şuny ýanak e, bidat zatlar bärde ýaýrap ýör diýip. Soň mana alhamdulillah e, grup açyp e, WhatsApp-dan hemmeleri üýşüp şu baradan ykdam alyp şol e, bidatlere bärde ýaýramasyna rugsat bermäliň diýip şuny ýanak ykdam alyşyp alhamdulillah şuny ýanak e, hoş habarlyk bolupdy-da. Hawa şony bir bärde Bir ýanky hukumeti islami Talibanla şo-da şi bedgatlara zatlara garşymy kömekçi bolup bilýärmi? Hawa elhamdülillah olaram e, bidgaty zada garşy ulamalar bar şolaryň arasynda bidgata garşy ulamalar kän. Hususan öz e, türkmen ulamalarymyzdan hem arasynda bar elhamdülillah hemmesi e, şu Dýuben ulamalardan hakyky Hanefi mezhebiň ulamalary. Dogry. Emareti Islamyň içindäki köp ulamalar şu Dýubendi, şeýle dälmi şu? Hawa, hawa, elhamdülillah köpüsi şondan e, Dýubendi ulamalar. Beter. Allah uzak bersin, salamat boluň. Allah Taala Allahdan gaýtsyn, bizem begendik, umyt bar Hudaý Taalaň ýanynda çekýän zähmetlerimiz kabul bolsun. Amin, amin. Mana bärde hemme hemme türkmenler sizden hem hoş, Allah razy bolsun diýip hemmesi siziň hakyňyzda dua etýärler. Hawa mana sizi hem tanydylar indi mana e, beýleki bidat bidatçy ahurlary hem olary hem bärde awamlara da tanıtmak üçin ykdam alyp bärde hem mana mawla sahiplerimiz Üýşüp meşwere edip şundan ýanak gruplarda ykdam alyp otyrlar alhamdulillah. O ýaňky Mufti Merdani sahybyňda kliplerini zatlaryny paş etmekligine şondan ýaňy täzeräk geldi bäri orta. Oňkyny inşallah alada ediň bolýamy? Inşallah inşallah hökman. Bolýa musulman doganym başga aýtjak zadyň barmy? Sag boluň Allah Taala kuwwat bersin. Bolýa Allah razy bolsun sizden. Jazakallahu haýr. Assalamu alaykum. Elhamdülillah musulman doganlarym bu da bir hoş habar da. Töwerekdäki türkmen musulman doganlarymyzyň hem arkasynda hulasa bir döwlet bolguly. Bir döwleti ki başardygyna görä töwereklerden elbetde kän tebligatlar zatlar bardyr. Biz içerdäki ulamalar bilen zatlar bilen hulasa türkmen ulamalar bilen biz hulasa salam aleykimiz bar. Gidip görmesek-de hulasa şolar başardygyna görä şerigaty ýörtjek bolup zat etjek bolup Umyt bar Allah teberek we taala bir gawlygy ölmezden önçe ölmezden ölmezden önçe inşallah taala türkmen il aramyzda bir de göreýin. Hop. Talyba musulman doganlarym haň göräýin. 7-8 daýyga bar. Bar inşallah taala. Hop. Göräýli. Inim taryň getir. Behruz Gabel. Göräýli inimiz näme diýjek täze oglanda bolupdyr. Hop, aga Mehdi ýaň seni gurduk, jenaby Nuretdin. Göreli. Bismillah ya Allah. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Salamatysyn. Alhamdulillah. Sag halyň. Allaha şükür. Jan musulman oglum. Ussat bir derhasym batdy. Jan. Senden niye sen guruňdan. Şu tele zatda Instagramda görýän sen tefsiri Kur'an goýýan ýa şo meňzeş zat goýýan. Indi howzeýe zatda faaliyet edip bilersiňizmi? Meselem tedrisi howzewi moritde. Bäş kitapdan başlar, Keýdaniden başlar, Iştigakdan başlar. Şony bir howzeýi ilmiýäne Instagramyň içine getirip bilseňiz, meselem bir bir sri oglanlar howzaň dersini okuyjak bolýarlar. Amma mütäessifane ne bagtlary bar, ne işleri ejaza berýär. Ondan bagty ki baraý meselem guşide meselem zat edip bilýärler rahatrek. Şeýtdirip özlämi dersini öwe äkidip siziň arkaňyzdan Meselem Durusy Howzewini okydy. Habi, Şu bir sen aýtýan zadyň bar ahim, o-da bir tarapdan hop bir peýdasy bar. Bärden şu suratynda bar ahim, çünki huzury gelip bilmän Nulla, şu mejazi suratynda bar gelip peýdalansa. Ýöne hop Dogry. ilmi ki ilmi din bolsun, elfaz, bir zahir maany, zahir mälumat öwrenmeden başga Şägirtli ussatdan imanyýat, ahlagyýaty, ruhanyýaty roşt etmeklik, otam erteki günde şo ussada meňzeş adamlar jamaat täwil bermeklik ulumy diniden ulakan bir maksat şo. Otam bir fezaýy mejazyň gürrüňinden bir seň aýdýan zadyň ýüzden ellisi külem mefkut bolupdy. Bu tada erteki gün bir ders bermeden jamaa bir hulasa bir ýatan ýolbars Ýolbarsa meňzeş jandan geçjek bolup duran molla ahun jama tärbemeklik fezaý mejazyň üstünden bolmaýar. Şol fezaý mejazyň talymyndan sowgy pikir, biliş, duýgy dogrulanýar. Amalyň dogrulanmasy kyn, ahlagyň dogrulanmasy kyn, imanyň dogrulanmasy kyn. Bular bir bäs. Ikilenjende gürrüň şuň üstüne. Çeten aýdýan zadyňa niru gerek dogrusy. Niru gerek. Şu wagt men şahsy özüm bolup Allah Taala maňa saglyk berse, ukym-da gelmese, men onda-da ýetişmeýän gezip dogrusy. Oňa muňa wagt boljak ýa geljekde Allah Taala towfyk berse, nirula artsa, zat etse inşallah çäşim pikirini ederis inşallah. Onda-da bolýan. Ha, şonda şahsy özüm kän alagam bar, emma mütäessifane ne wagt ijaza berýär, ne zendigi ijaza berýär. Ohm şoň üstünden meselem sarfy iştigal şu bäş kitap bilen başlanýar diýerler howzada. Om şu tarikde näme başlady, hatda özüm şony dombal etsem-de özüme bir nef, özüme bir peýda. Elm, elm ezafa bolýar maňa. Şoň üçin sizden, siziň gürrüňiňizden, siziň mollalaryňyzdan hatda derhast etýän, eger imkany bolsa şu işi başlasaňyz, wagan peýdalanjak. Bolýar inşallah. Men inşallah ulamalara maslahat bereýin, heniz nirumyz az. Ona maslahat berip goýaýyn, belki Allah bir netijä ýetirle bolýar. Jazakumullah haýran ussat. Bolýar, bolýar. Assalamu alaykum. Sag bol. Alo, sen gowmy? Salam alaykum. Wa alaykum salam. Sag Gawy agasy. Janyň sag. Gawy tanydyň dämi? Indi bir geýip oturan zady näme gardaş? Bir iliňkä meňzeşde sag matyňmy? Gawy ne nämesi bar? Bir forum görünýär daşdan. Ha indi ganymatlaşdy. Ýok. Sag matyň. Ýok, könek. Ýöne dökmän açygly bir. Şeýlemi? Ýa başga forum gördüm men. Sag matyň. Gawmy halyň? Ýok, gawy, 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 Hudaýa şükür. Özüň gowy bolsaň. Küçülü näce küçülü? Gawy, Hudaýa şükür, heý gawy. Muhammed Zubair boldy da şeýdämi? Hawa Muhammed Zubair boldy. Ana jan inim işiň boldumy? Ýok, şu şo munazarany aýtjak bolýan. Ol gün bir ýegenim gelendir. Geldi Muhammed. Hawa, hawa. Şo şo diýdi bir özüň gelmeli diýdi. Hawa. Men diýen şol Kelala, sen-de Kümüşdepe ikiňiz-de daş. Sen-ä munazara geljek diýen. Dogrudyr. Dogrumy? Sen-ä ýolma salýan-da bolsa geljek, dogry dämi? Dogrudyr. Men elam et diýen, sen ýolma salýany geljek. Geldi ýegen-de bar-a. Ahmad ahun Gorbanpura äkelip bilse ýolma salýana. Ýolma salýanda öýde bar. Men ýedi däne tokly jaýyzda berjek her kim äkelse. Şeýdemi? Inim biz owal üçin boýun aldyk. Hawa. Muny ýedi ätdiň owunny. Men ýedini boýun alýan. Özüm mende kit özi-de tanyýa daýysy geldiňde sen-de iniň. Dogrudyr. Iki tarapdan sen çatlygyň bar bilýäňmi? Her Iki tarapdan-da çatlygym bar. Her haçan äkelip bilse, her kim äkelse ýedi tokly men boýun alýan-da. Bir ýyldan bolsun, bir aýdan bolsun, bir günden bolsun parh etmeýär. Boldy inim inşallah men-de seň sözüňi ýere urmaryn, inşallah ýüzüňde gyzdyrmaryn. Haýsy bir ahuny ki şeraýaty bilen oturyşmaklyga teýýar bolsa, inşallah ýoluma salýan ähli mekan bolsun, Fezaý mejaýda gyk-çyk etmänjek, zat etmänjek, saňa deň bolsun-da, maslahatlaşsyn-da, bize-de habar bersin-de, wagtyny belläýli, taryhyny belläýli, mowzusyny belläýli, dabar wagt ortadan belli edeýli, kepsiz gürrüňsizje oturyşaýly, bilim-merdaly edeýli, millete kömek edeýli. Inşallah men teýýar inim, bolýar. Hawa-da, indi her haçan boýun aljak bolsa, gel amal ýol mysal ýana. Boldy inim, gözüňe döneýin. Bolýar. A, dädeňe Boldy, salam bolýar, diý. boldy, hoşallyk. Dädeňe dana salam. Bolýar, bolýar. Bolýar, bolýar. Jazakumullah. Boldy, bolýar. Inim, men sorag sorarmyka diýdim. Allah Teala haýyr etsin. Ha. Bir üç daýga bar musulman doganlarym. Üç daýga bar, agaýy şu musulman doganymyzy getirdi kimde bolsa. Iki daýga, üç daýga bar. Hop, gelmese gyrrak boldy. Tadan soraglardan. Hop. Jogap berdik. Hadi bir musulman doganymyz diýipdir ki, sen doga ýazýaňmy? Ýok, musulman dogan men doga ýazamak. Ha, Mufti Merdan sahib doga ýazýandyr. Türkmen il arasynda başga doga ýazýanlar bar. Men doga ýazamak. O zatlara dogrusy men sen wagtym da ýok musulman doganlarym. Hop. Wagtym musulman dogan bolup bardy. Bir sagadymyz doldy. Men inşallah huruç uraýyn. Hawa, muny sebeden ynsan nesip etse, o zaman ýamaşadan ýene bir sagada geleýin inşallah. Felen, esselamu aleýkum.